Farkat, iPad'dan aydamadan muskattan uğrat tanzit edin. Sen şu an put ettin gerek beni. Farkat ağa, tanaymal baksan bir yerdir, Живой aydanı bilen, Plus aydanı bilip bolan o. Şey değil ha, şey değil Ne ha. zapista ne aylaydiyam olsa, Живой'um şonu yalaydı. Ey dur bilmez seni, Görün adımda. akıl hoşum hayran eden bakşı sen. Tamamdır. Aleyküm bey. Bey, nerede geçiyorsun ha? Sen karışmalı bana. Men sana karışyarlay. Sen karışmalı aydasını can edip. Ağam gelip. Men sana can edip geliyor dip. Sen bana birinci tapar bana yetip baryan dedin ha. Ana şu yetip baryan yerinde biz birinci oğulcuk dar set hayalı bilen düşünüyor musun? Indi men var ikinci hayal aldım o. İkinci oğul aldım o. Oğlum oğlu yeniden düşünüyor musun? Saç sakal koymadı o men no. Ha, gitti o bari gitti o bunu. Düşünüyor musun? Mülk böyle maşin seyret o. Sen o seyret o. Buna der. Lex bilen bakıyorsun. Sen Lex bilen o. Üstüne benim mi düşünüyorsun dedin. Dostene bir günün içinde düzelmese, ondan kimin ne memnuniyetini görürsün. Düşündün mü? İnsan kusura sana. Davay. Senden kaç yağladım o men. Öyle karartman sen arattın beni. Ben o gidişin bir adı şu dizayn akıyarla. Bu ne mi? Zok be. Hey, ne acayipsiniz oğlum o? Ha? Ne acayipsin? Kim etti şunu? Kim maslahat verdi sana? Ha? Zok. Ödün ettin mi şunu? Yo ben yedim ben edemem ama sonra çağırıp beni ettirdim yani. İne men göz yapıyorum adam. Katı ötüptürler. Birinci Türkmenistan'da birinci şular başladı. Çağır. Yine. Çağır ustaları. Çağır gelip edip gitsinler. Niye ettiler? 20 metre. Hem yerine getirecek olan başka da görüşürken şu tacıkta biz orada salkın bina barik kayda öyle. Görüp böyle mi? Yürü isteyen ki yana. Borlu gör. Bari yer ettiler. Gör. Davno etme şu kulakları. Verecek uzak menzilli. Doğumluluk bilen halkını dilim. Hiç de atmakasını yetmez şu güller geçeni yılların. Kaderini bilen. Var vakti filan, var vakti boşa. Son öpsündü geçmez topraktan demir. Temin gönderine kalmasın armağan, geçeni yılların. Kaderini bilen. Dertlere dermanken imma barısı, yerin tutup bilmez nehriban elim. Bu dünyada bakın ne mediyseler, ezeli yıllara, adını öyle. Ezeler dedim, ömrüden kordan. Seni kıyıda elli yarda. Sen, hani, time oluyor. Gel. Sen palto giyip bakma. Ya kışta palto giy. Gel. Time oluyor. Hani tişört. Yakup sen iyi tişört. Burayla üyüden sen yan orturunda. Sen sayılma dost, sen sayılma. Uğraş çıktı. Sen az sayılma. Uğraş çıktı, çıkma sen dur. Ne? Hani time oluyor. Hani altına tırkla baksana oğlum. Baksana. Malades. Hani? Gel Riyad Yakup. Var mı? Hani? Hani? Bahsetkin nerede? Bahsetkin nerede? Ha, beri var o. Bak koy, şeyle durdu şu ka şeyle derim. Şeyle yüzü var ha, durdu şu. Kardeşim ömrünü yaşını bırakmadım. Hakikaten vehil vurumda doğru kafanı yarmalayanlar. Yaşa giydi değil mi? Verin morfonla karşılarlar. Ne açacağım? Orada diyorum. Ne var baktiyar başkala köpekte. Ona yeter rahat yok. Yok, bu görýäniniz ýaxşy bilen tans tapagym däl bu toýdan vlog. Arada toy sowmana gitdim, şo toýdan paýlaşýar. Videoňda marsyny agzadyň golly maryň agzy bir halky like'dan olýarlar töweleme. İlki bilen Firuzan alym, soň mena esbitr alym, olam produktlar alym. Özi bir şagatlyk ýol bolup 3 günlük ýol ýaly giden zadalyk. Şeýdibem mara tarap ýola düşdük.
Soň aftabanyň üstü bilen ýurdumyzda söwdaň iň ösen ýeri Mara geldik. Ene görýän bolsaňyz ikisi suratçysy beýle küçüsi haridin teklip edýär. Soň toy ýere bardym, toyuň maglumatlaryny aldym. İçine girip oglanlar bilen salamlaşdym. Toyda çykyş edýän bir näçe tanysyn o işgärleri we men wa. Söhbet Kasimov, Ahmed Atajanov, Nobat Ödünýazow hemem gaplan owazlaýdym çymyz Lukas. Aydymçylan kän bolşaly bugun alyp barçylar hem adatydan köp. Toyumuzu Kerim Baýgerlik bilen ýaşy goşmak bilelikde alyp bararlar. Şeýdibem bismillah diýip musulman sünnet toyumuza başladyk. Sahnamyzy bir näçe tany aydymçylarymyz berdi we Lukas aydym aýtdy. Türkmençilikde 4 wat boş durmady. Birinjisi taçagy, ikincisi sallançagy, üçüncüsi guçagy, dördüncüsi tank meýdançagy. Gelin tank meýdançagyny doldurup tank edelim, hedim hormatyny meşhur sunuwduz adamyz Lukas Vazquez. Soň toyuň sebäpkäri Firuza'dan gymmat aydymy zakaz etdi. Näme aýdym? Кыммат. Заказ принимается? Yani Firuza aydım aytda, sen kemmedenim gymmat diýip şol aýdymyň zakazlygyny bilýärdiňmi? Ýok. Kaçan reklamada açylsaň reklama berjek bolanda bakan eşlenne şol aýdymy durdup bilýärna. Gurrun finans barady da, edýän işin gymmatlygy barady. Ben de bilýär. Soň Espiter rola geçdi. Emin wara pasport uratymda düşündüm şadyan görünýän. Süleýmanyň elinden tutup tan soýnaýanjagy gaty ýakymlyja mehrilje gyýjaga kenni gyjyny otýurdum bolyn ýydynden öz videom çykdy. Şol ýakymlyja enaýja gyýjagyň elinden tutmak maňa da nesip edipdir. Ene siziň maňa gowunuňyz ýeten o adamlar meňle suratda düşýärler. Mekanata durýdyp Espiter'ın ýüzüniň emosiýasy ýata gelen ýaly bolsa da aýdymlary invalidem tans etdirýär. Hatda toýda aýdymçylar hem barsy tans bolu çykyp tansdan ary aýal etdiler. Ýagşy adamlary oglu bolanyny şeýtan dedenler. Bärde men tans eden olturgam Espiter men tansymyň üstünden gülýär. Amen aýdyma görä tans edýän. Soň tort ketdiler umuman şeýdip toýumuzy jemledik. Şuňa çenni gören bolsaň video like amasan bolsaň onna sen krassavçik. Gyz bolsaň hem krassavitsa. Mehriban dinleyiciler, mehriban dostlar, YouTube kanalımın ayratenim geçilen yolun dinleyicileri bu Mar şäherinde Nescafe restoranına geçilen yolun 50-nji tany sizin haýyşydan mehmanyňyz Batır Muhammed bilen ýazgyň diýilmek. Elbetde Miras studiýasy bilen bilelikde ýazdyk. Miras studiýasy janyňyz sag bolsun Batır näme? Halkynga görýän gepleşi bolsun diýip arzu edýän. Orada sana da mısınlık başlar. Şeyle adamlar için, halkım için ullokan iş ettiler. Gittiyen, tapyan, birer tapmak kıyın ne Allah'ı olayım. Halisini bir tapmak kıyın ne halifalar dostlarım tapıp adamlara gıdıklı sorular berip hiç şey günlep şu gat vururum diye kokta adam diye patladı. Ayanok cevabına mihman özüne beri vermedi mi? Canım tamam başlar. Ana görleyen bir isteyen İslami olsun. O da ötün. Tesirle o da ötmediydin. Hakikaten bir ama kadın. Yani sen o da gider. Sebebi. Beni bırakatsan kat torayma onu. Ne kancan öt fikrimdir. Komin yanıma ettim. Doğruda da ise böyle. Sebebi integim dinleyicileri, görüşleri gelen halifalar kendi. Kan. Et dostum. Dokma. Hemmesin tap. Hem halkılıkla bilen sorularım ber. Lişnemin özümüm bir şunun bilen gepleşik yapta diýen halifalar bar. Mesela özümüm masal otur içinde. Yani şolarla özümüm görüşmeleyen olayım. Sen kütte şkolya. Mesela beren sorunun başka çara. O da nap berende. Halka yakımlı edip beren. Yarın Batır Muhammed'in Mustafa'lar dinleyicileri. Canı sağ olsun. İşiniz arabası. Sev. Gulda Allah'tan yadım. Yani esas. Sağ olun.